yurdumuzda güneş, en köp güneş var da. Güneşe, topraklarımız güneşe bay bir yurtda, emma şondan hiç ili Türkmen halkı hiç açan peydalanmadı. Näçe? Sebäbi Türkmenistan'da iqtisadi yer su reforması edilmändig üçin şo. Halkın hiç ili yeri yok. Yani 8 sotuk, 10 sotuk ýalyjak bir mellek yer paýlany. Oňam içinde näme eksin? Halk onun içinde hiç zat ekip bilmedi. O bir kiçijik yer. Sebäbi giň giden topraklarımız var, güneşe bay topraklarımız. Emma şoňa paýta şaly ýaly bir yeri sandan çykaryan, yeri topragy zaýalayan ekinleri ekip, ine halkymız şoň üçin bu garyp bir ýagdaýa gelip düşdi da. Kyn ýagdaýa gelip düşdi. Şoň üçin hem halkymız yurtdan, Türkmenistandan yurt daşyna çykmak isleýärler. Yani aýtyşymyz ýaly şo %90 götermi halkymyzyň yurdun daşyna çykmak isleýän üçin Türkmenistanda hiç ýeri iş ýok. Ne Türkmen halkynyň özüne bir değişli bolan yeri ýok, ýa topragy ýok, hiç zady ýok. Geljekde ne çağalarına miras galjak toprak bar, ne ondan şuňky günde peýdalanyp bir ekin ekip peýdaly bolar ýaly, iýmit bolar ýaly. Günlük bir iýmitini neme gazanar ýaly toprak ýok Türkmenistanda berilen. Halkymyza paýlanyp berilen bir toprak ýok. Ine Gurju mejlisem şo datlary Milli Halas Etiş Komiteti 5 ýyldan bäri şo datlaryň üstünde işläp, şolaryň meýilnamasyny düzüp halkymyza ýetirmek isleýär. Şonu şuňky gün biz size ýetireldi, şuň ýene de ekrana çykmana mejbur bolduk da watandaşlar. Sebäbi şuňky güneçeli yer su reformasy, ykdysady reforma hiç açan Türkmenistanda edilmedi. Gurbanguly Berdimuhammedow emma oňa garamazdan Türkmenistan diye ykdysady bir ösüşlere dogry gidip barýan yurt dip öwünýärler. Muny Türkmen halky gowy bilýär. Yurdun daşynda bolsun, içinde bolsun, bu zatlaryň ýalandygyny eýam her bir watandaş bilýär, çağa da bilýär, sadyga giden çağaçyklar ham bilýär şu zatlaryň ýalandygyny. Sebäbi olaryň ejeleri, kakalary yurt daşynda. Bir şo maşgalasyny eklemek üçin, çağaçyklaryny eklemek üçin yurt daşynda. Hatta şo yurt daşynda kyn ýagdaýda galyp, saglyk ýagdaýlary erbet bir ýagdaýa düşüp, ölüp ýok bolup giden enatallarymyz ham bar yurt daşynda. Şu zatlara mejbur eden ýene de gelip diýrenýär şu jinayatkar, başymyzdaky jinayatkar, oşo durnak içindäki hökümetimiz bolup durýar, watandaşlar. Şu ýerden yer su reformasy bize näme peýda getirecek? Näme peýda getirecek? Bahar hanym elimizi galdyrdyňyz baş üstüne.